Dünkü gurrunlumun izini yetirecek olan Туркменистан плачет. Плачевном состоянии во всех отношениях. Berdimuhamedov Ağırda bizim öyümüzü, Türkmenistan devletimizi koronavirüs vaka sen yok deyip keşirle kalkıp gördün. Sen özün gorap, sağlığına seyrettirip. Senin arnamız karmandır o, sen kellen boş o. Sen çürü adam sen. Ben düşünen yankı kaptallakı sen kömükçülüğün ama. O tayda o kevri yurtlarda da var. Sen oları buysunma sen yankı yol KGB'ni şey deyip özüne aldım deyip. Bir gün seni muğaltın neler. Sen men adamın ölümünü isleyen adam değil. Yönü hükümet yankı ağamın oğlu şeydik gitti. Ölümün oğlum gitti. Şuna cevap verirler. Sen men köpten beri çıkış etmedim bir olatlar vardı. Ay oğlanlarım ayttı. Ay beytmen ama öcük kolum o zat deyip ayttı. Yönü men çıdap bilmedim şu olatlara. Berdim hümödü. Sen kellena boş. O zaman yankı yine de bir boş kelleni getirip onu zasurunu trener edip koydum. Yankı bizim orskayımız tezulatıya dedin yankı serebrini medal aldı. Sen hazır şu zatları düşüncen olsa öz heykelini yok davettin şu tayıp Altın Murat neresemiz var. Bütün dünya Türkmen tanadan tezulatlı et. Ben şuna heykel koyuyordum. Sen ne mi özünü esken mon edip koyuyorsun? Tansor değişken sen adamsın sen. Bana tapağı yok. Kim ne mi diyse değilsin la. Bana tapağı yok. Yönü var ha. Şu sen karşına gitken uğrunur var mı? Ben hemmesini kolluyorum. Yönü köpçü kevratları düşünen nokta. Ay sen niye yankı ol? Şey falan gurlaşıpsın rahat deyip ben gülündürü süviyazlam kestiler. Bana bir köpük uzattı. Tamam. Yönü men başlayan işim var. Men bu zatları sen önkü var ha. Türkmen başladı, yumurta başladı. Yönü hazırki yankı özünü kevir jurnalist diyenler o akıl tapar. Ben şu vardı ettim. Akıl tapar ol yallakçı nerede pul var şonu yani adam. Akıl tapar. Akılına aylan tenemdar. Beydip para özünü neme değil. Batka sokma. Ben var ya başta gülüşümüzü, zatedemizi ben şeyli bir düşünceli adam. Sen var ya ol Kremlin kaptalına ki fakülteti oturdun ha. MGU'nun yuridik fakültetini ol. Neme de bir hazır yapıldı ol magazin. O kımmat baka magazin ma ol yapıldı ol. Yankı ol. Sentral Post'tan protyonuna ki. Sen şu tadı okudun ha o. Sen fikir etme, sen her basan zadın biz bilip oturuyorduk o vakit. O sebepten var bilem ok sen jurnalist olsan jurnalist ol çıkış et. Olmasa da hiç tadı koşulup adımları gizre verme. Ben aytacak olan adım şundan var hatta. Şu çıkış ölen ben Berdimuhamedov'u yüzleniyorum. Berdimuhamedov. Sen gayratın yok, edecek zadın yok. Sen yönü güç veren Türkmeni mecbur edecek olan. Davay şu zatlardan elin ayırdı. Git. Men abişad etken sana. Abişad etken. Sana hiç adam değmedi. Yaşa verin sol. Yaşan yerinizde. Yönü eden zatlarınıza hükman formada cevap vermeli olursunuz. Sen sen ne? Sen kardeşten en yakınlar yeğenden. Sen olur kaçırıp bilirsin daşar yurdu. Siz fikir ettiğiniz daşar yurttan olur. Kim bolu Türkmenistan'dan tapandan daşar yurtta bu tısap bol yaşalır. Şu zatları düşünün. Şu zatları verdiğine uğralıp para verdim Muhammedov. Birazcık emetip davay bizim yaşlanmamıza bir ruhsat verelim. Koyduğumuz yaşlanmamız ne edip bilecek Türkmenistan'da. Şu mu? Yolumuzu açalım. Sizin fikrinizde daşır yurtun bir adam ise olur düşman. Onlar fikir etmeyin.
Ene Meret Orazov Washington'a kuştayıp geldi. Yankı Durdu Bayramov'un wystavkasyna. Gepleşdim men praktiski bir saat ýaly görleşdim. Muhammed diýeçem onu görendir. Men aýtýan bugun men etjek zadym ýok diýe. Aňryk bagyl diýip aýdyp otur. Şoň. O sebäpden mara birazjyk kelläň aýla Berdimuhammedow. Men saňa ýüzlenýän. Türkmen halky öz türkmen halkyň ara. Şoň. Eger wara bir adam bir nerwsine şey diýip ýetäk etden bir zat etjek bolsa şonu etýändir. Şoň. Безобразие в Туркмении. Безобразие. Ты же, блядь, гарант туркменскому народу. Типа президент. Вообще, блядь, вот это слово президент в Туркмении нужно? Нет. Я вот так думаю. O zaman yine bir zada edip bereyim. Yine käbir adamlar yıkılya bir zada da yankı Avrupan demokratiyası, Amerikan demokratiyası gerek deyip düşüncesi var da. Yok. Bizde Türkmen demokratiyamız bolmasa biz hiç zat edip bilmeyiz. Bäriň diňle menne Avrupan demokratiyasyny aljak, Amerikan demokratiyasyny aljak. Men uje bergili oturum. O zaman öňkü bizim garip balan adamlarımız var. Men şolary ýene doğru garipçiligi ýetirýän. Sebäp olar bara ýöneköý saňa neme paddeşke bermeýär. Hökman formada saňa ultimatum berýär. Sen şu zatlary edersin. Ana şu sebäpden bizim demokratiyamız gerek özümüz ýeňmeli. Seni Berdimuhammedow biz özümüz ýeňmeli. Sen ýöne o kaptalyňa bara ýüşüripdiň şäki musurlary. O musurlar bara men gördüm sen attan ýykylandy. Ana birinci rewolýusiýany eden şol at boldy Türkmenistanda. Soňra ýanky bir neme var bir oğlanlar boldy, hytyr okudy bolan waka Ahmet ba oň dosty ana şolar rewolýusiýa etdi. Bir zada üns berip Berdimuhammedow. Sen häzir diňläňok. Ýöne sen Pat Kalimden men häzir gaýdan sözümi diňläp oturlar. Men pikir etýän ýoşudan saňa da ol ýetirirler diýip pikir etýän. Sebäbi üçin olar hökman formada ýetirjegini bilýän. Şu gurulmaly. O sebäpden wara prosto upalnambaşyny goý. Men saňa gün atwyçat berýän. Dogry, sen köp zatlar ýerine goýmaly bolsaň. Ýöne men sen türmeden azat etjek da. Şoň. Toýuz. Men daşy gaptandaky oglanlar bolýa diýjegini bilýän. Ýöne bu upalnambaşyny goý. Biz bir oglan bir ýaş oglan tapalyň, şonu goýalım şoda Türkmenistanda. Biz gaptandan kömek ederse oglanlara. Ýöne sen upalnambaşyny goý. Sana hiç adam azar bermeýär ýöne oglan pullaryny ýyzyna bermeli bolsaň. Deutsche Bank'daky pullary, İspanya'daky pullary, Argentina'daky pullary ýyzyna goýmaly bolsaň. Ana şoňarda bolsaň häzide men muddama sen bilen gepleşige taýyn. Sen hemme götüň gördüm ara. Berdimuhammedow. Sende göt ýok, sen uşu pullaryny Argentina çeni ýetiripsiň ara. Tamam. O sebäpden mara men aýtjak bolan zadym ýanky aýdynladym da. Erkek gali upalnambaşyny goý. Spakoyno men garanti berýän. Hiç adam saňa degmeýär. Men özüm sen telegrammy boljak ýöne maňa pul tölemeli bolsaň. Sen başga ýol galmady o adamlary näme edip ýörsiň? Deňe Aşgabatda hemme zat gülýärlip welaýetlere bilet bar o huzur puduklaryny seredip gördüňmi?
Sen gözün var ha, burnundan aňyrdaky zady görüp bilen ok. Şoň göresem islen ok. Sen goppan sirkaç. Men bir zat aýdyp berenden men özüm sirkin direktiri bolsam seni çagyrardym. Sirkde işlesen ay klientler köp bolar. No, tomoşaçylar. Ana men şey dip aýdyp bereýin. Berdimuhammedow. Ýaşlar o taýdan bu taýdan gyýgyrýar diýip olary bedip ýankyny kargo margo diýip bir zatlar boldy 1-nji Awgustada. Bir zady üns berip o taýda ýanky kenben öz oglanlary hereket etdi. Şoň sen şo zatlary bilen okmy? Sen hemmesiniň aňyrysyna ýetdiň bilip. Şoň hiç wagt ýatdan çykarma. Edilýän zatlar hökmen jogaby badyr. Köp sag bolun oglanlar diňläňiz üçin. Täbi köp adamlar pikir etýär-da ýanky ay ýazypdyrlar da Rahman aňryň dönügi. Bolýar men aňryň dönügi. Aňryň dönügi şuňa zatlary aýtmaýar. Men geçen köne zatlarymdy siz diňläp görmädiňiz. Siz значит men tanaňdyk. Oňsoň bir topar neme bir kesmir ýazýarlar. Adam ýok, zadam ýokdy. Ay bolýar-da. Janyňyz sag bolsun, görşeňiz gowy bolsun, hemmeňiziň öýüňizde toý bolsun. Daway toýlarda görüşelim.